Salam gadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men yine de öz gepleşigime devam edýän şu Akbel Tapar we beýle kygyd barady. Inni 42 saat wagtyňyz geçdi, emma hiç biriňizden ses çykmady. Diýmek siz bu zatlara münasip diýip hasap edýän. Inni Akbel Tapar hakkında aydamda bu adamının kimdigini siz vatandaşlar yavaş görüp başlarsınız. Ne şuun men dünkü gerek aydınlatlanmay, şuun men suud etmekçi halkın önüne şol Akbel Tapar diýen adamın yalancıdığını onu men yüzüne bastım, yine de basacak bir tapar. Ondan sonunun bu yaşlılığını men suuda verecek. Näme üçin? Tebabi hükman suratda şular ýaly biri üstüne bir adamın bir şahsiyet, beýleki şahsiyetin üstüne töhmet atan ýagdaýyna, şahsiyetini kemsizden ýagdaýyna, ondan publiçni ýagdaýda bir adamyny kemsizden ýagdaýyna, töhmet atan ýagdaýyna bu hükman suuda berilýändir. Vatandaşlar şonu ýadynızdan çykarmaň. Eger sesiňizi çykarman oturan bolsaňyz, bu adam gitdigiçe beter eder. Sizi şular ýaly şantaj bilen agzyňyzy ýumdurjak bolar. Bu zatlar ýalňyş zatlar. Agzyňyzy ýumyp otursaňyz, ol adamlar siziň dipeňize çykar. Inni ýanky bu ýaşly men şol goýan videosyny men nälepde kazat edemden soň suud edemden soň beýleki gepleşigine ýanky 5-6 adam bolup DBT kanalyna çykdypdyrlar. O ýerde näme diýe? Inni o ýerde diýe Türkmenistanyna diýe Triyek sowdasyny gaýdan bolmaly, adamlar çürkap gaýdan bolmaly diýip eýýäm başgaça töhmet atyp başlady. Inni bir hile näme hile bolsa bahana tapmaly, töhmet atyp meni ortadan aýyrmaly. Emma men bula ýaşla duýdurdum owul. Bir näçe gerek duýdurdum. Senin ol tutan guşuňy bir wagt ütüp goýdyk biz. Senin diýen adamlardan dälmen. Sen gorkujak bolýan adamlaryndan dälmen, gorkujak adam dälmen. Ýene bir separ aýdýan. Innem şu eden etmişiň üçin, meniň üstüme töhmet atanyň üçin. Ol wijimin şahsiýetime dil ýetiriň üçin. Meniň şahsiýetimi kemtideniň üçin, köpçüligi öňe çykyp kemtideniň üçin men hakda video rolik goýup alkaşden komentarýalarynda da bar, ýazan zatlaryň. Seniň agzyňa goýdukmy? İçmelläl ekeniň, tant etmelläl ekeniň, deňiziň oýuny diýip diýen sözlerim bar. Şu zatlaryň hemmetem seniň diýalaňa goşuljakdyr. Şul ähli şu diýen zatlaryň, aýdan zatlaryň görköz ekrana görkezden zatlaryň hemmesi senin şol diýalaňa goşuljakdyr. Bulam arasy suutnama senin oturup ekrana çykyp adamlary töhmet atyp yalan ýaşryk sözler ýamanlap oturşuň şu zatlaryň hemmesi girjekdir şol diýalaň içine. Inni vatandaşlar ştaýdy men näder size dinledeýin. Soňky diýen sözüni ol çaryba Triyege gaýdypdyr. Triyek sowdasyny gaýdypdyr. Adamlaryň çürkap pul alyp gaýdypdyr. Ne şular ýaly diýen sözüni dinledeýin häzir men size. Bir ödüne olya çaryba diýdirýän bir düşünüpsiz bir ýamly kilorly öňe çykanyna kimdigi näme belli ýazyrlykça. Öň nämedik gelipdir ol. Triyek sowdasyny edipmi? Ya bolmasa başga bir zatlar edipmi? Ol ýol ötünde diýýärler şol tiçler maçak diýip o taýda adamlar çürkäpdir diýýärler. Aşgabatda ýeni bir zatlar edipdir, çürkap gaýdypdyr adamlary aýdyşlaryna görä. Integon barlamaly şol zatlary biz haýyş etdik we ýerli korrespondentlerimizden o zatlaryň üstü açylar. Bu diýen sözleňim üçinem, ýanky diýen sözleň üçinem ýaşly. Sen oňa jogap berersiň, suudyň öňüne jogap berersiň özüm. Menin bar işimi, bar piçami senin bilen bolar. Men bar işimem, piçamem senin bilen bolar. Düşündiňmi? Inni ýanky roligi bar. Ýanky men hakda meni bir içip beren alkaş, tant etip beren alkaş ýalyp görkezipdir-de. Bul
Näme diýmek adamlar? Bu biriniň şahsiýetine dil ýetirmek diýmek, biriniň liçni durmuşyna goşulmak diýmek, biriniň köpçülüge aýan edip adamyny şahsiýetine degip adamyny kemsitmek diýmek köpçülüge çykyp. Men bu zatlara ýol berermi? Näil pikir edýän ýaşuly sen men bu zatlara ýol berermi? Ýok. Men geçen de param aýtdym. Oýun etjek adamyňy bilmeli, ilki tanamaly. Inni ýanky videodaky men däl. Onu men size häzir dakazat ederim. Nädir ştaýda şol video rolikdaky gyýdyň hakyky özüni, kimdigini men size häzir görkezjek. O gyýy Ukrainadan ekeni. Ady Vika bolmaly. Ady Vika bolmaly. Özüm Zumba trainer bolup işleýän bolmaly. TikTok kanalym bar ekeni, Facebook kanalym bar ekeni, özüniň YouTube kanalym bar ekeni, müňläp milyona ýetip barýan abonaçylarym bar ekeni. Özüniň ähli çykarýan videolary şolary ýaly gysgaçyk tandytyp goýýan ekeni. Ine şonu men size häzirine görkezýän ştaýda. Onuň şunun videosunu ogurlap şeýdip ýatrap goýanyňyz üçin mene de jogap berersiňiz. Ne watandaşlar men diýjek dadym, ne käbir watandaşlarymda ýene ýüzlenesi milýä. Şeý diýerler, däm etjek beýdip maskara bolup öňe çykyp bütün türkmene maskara bolýaňyz, ýa YouTube'a maskara bolýaňyz diýip şeý diýen watandaşlarymyz bar. Kommentariýa diýerler da. Eger häzir men maskara bolmaýyn, owrama gawry bolsunlar, sesimi çykarmaýyn diýsem, ýa aýtdym da. Bu zatlar beter bolýandyr. Şoňa sesinizi çykarman otursaňyz, bu zatlar beter bolýandyr. Ol adam ertir başga zat diýip çykarar. Düşünýäňizmi? Şonuň üçin her adam eli bilen eden adam egini bilen çekmelidir. Buňa ýürüýte hukuk goraýjy organlar bar. Her ýurtda bar hukuk goraýjy organlar bar. Şol organlarym seniň şahsiýetini goramaga haklydyr. Borçludyr. Her bir grajdanyň, her bir insanyň şahsiýetini goramaga olaryň borçy bar. Şonuň üçin men bu adam bilen bunu neyle fenomen edip ekrana çıkıp fenomen edip oturacak değil, oy yerli hukuk goraýjy organlaryň özi bu zatlary özleri alıp çıkarlar, özleri işlerler. Inni ýanky ýene bir aýtjak dadym bar. Şu adamyň yalançydygyny ýüzüne basaňdan soň bir topar zadyny dakazat edenden soň, subut edenden soň, materiallar bilen, faktlar bilen subut edenden soň ertesi hiç zat bolmadyk ýaly hamyş şeýle galyň adam ine görürsiňiz. Ertesi hiç zat bolmadyk ýaly ýene de ekrana çykar, öňkü ýalam dowam eder. Ine şoň ýaly binamyz adamlar şeýle bolýan eken. Töhmet atyp beren, ol yalan sözläp öwrenip giden adamlaryň enlik bolýar. Yalan sözläp öwrenşen adam üçin ertesi hiç zat bolmadyk ýaly arkaýyn çykar ekrany. Öňkü ýalam gepleşin alyp barar, ne görürsiňiz. Ine men şonu aýdaýyn edim size watandaşlar. Innem söz berşim ýaly 48 sagatyňyz geçdi. Indi men siz bilen başgaça gürleşerim. Diňe hukuk goraýjy organyň üstüne gürleşerim. Düşünükli mi? Bolýa watandaşlar sag bolun.